Okşarlaq redaksiyasına buadan Tevfik Efendi Sağdiyev şaltıratdı. Onlar yaşay turgan 24 fatirli yurtның podval өлüşün Eduard Sarafanov деген kişi satып algan hem hazır onların berengilere, iş kuralları saklangan bölmelerini beklep koygan. Mine biz şuşunday halde kaldık indi. Men Abduraga jedegеш Okşarlaq redaksiyasına haber iterge yazarga buldum. Birinçiden men anlaşılmay. Bu jırtını tizegende kim ruhsat bergen jirdi uşastyga var. Jırt tizegişen kim bilir ruhsat bergen bitene jir bit bölüp berilge tiyiştir dip anlayman men. Şundan soň jırtını tizip bitirgenden soň bu jırt bitene komissiya tarafından kabul etilgen buruga tiyiş bitende. Eýde endi veteranlar kirgiz dip ulaygana kulkuşyp gana bulmagandyr dip anlayman men. Şuna endi men hazır 10-njy ýyl ýaşaýyn bu jırtda elige kadar taptanyşydy. Mine şuşunday hal kelip çykkandan soň endi prokuraturaga da mürajaat etdim men. Şuşlay diýip, şenki Volgograddan kelgen Sarafanov Eduard diýen kişi bizge endi satyp alygyz dep gystyy başlady. Bölmeni jyrtybız ostyndagy 50 şermin diýip biz endi men endi özüm bu şeratdan aşaklawyna organlar aşa, prokuraturlar aşa diýmende direslikni ýullap prokuraturaga ýazdym endi. Mine şuşlay ettirip bugünkü kelne bizning şuşa kiçkinegine podvaldagy bölmelerde aşarga dep kışkılıp koýgan riziklarybız berenge kişirebez hem başkalar endi iş kurallarybız diýmesen bir senede hazır dostluk kirүү ýok. Çünki Eduard kelip Uşaskowy bilen birlikde nindedir bu dokumentlaryny bilmem görsetip şuşlay ettirip biklep gitip bardy. Mine biz hazır turabız opturaşyp. Siz Oshkoshni upravляющий kompaniyadan barıp aldığız emi? Evet. Tege başta endi bizning pribor şotalarını kon. Onların da beklep gitkenmi? Yok, asa beklettirmedik. Amında kimde koşuk? Ne yüzağın soldurganlar? Правильно, потому что mine mında bizning bit kanalizatsiya. Şonda mında başarga tory keldi. Su basa başladı bit. Mine bular kanalizatsiya barda. Şuların da beklep gitken idimi? Mine bit baksında ýeri. Ne şunday podvallar, şunday bölmeler? Yok.